Yunayjaktım da yerime geçmekkäm welin. Şeýle köpülenmek gerekmi? Ýeke ýaşaň oňa sen. Ben girem o hammamy. Bak ýolda oturasın da. Edil gyzygyň suw gutarar derejede gapýymak men. Ejemden aýdym sana. Bartyr göränne. Mene halifem var aýtdyryn. Öýdaşdyk bolman geçdik. Eje hammamy olanyňmy? Ulandım oğlum. Näme etbesi zat edip durun. Eje gyzygyň suwy ulananyň açyk goýmaň näme? Ma suw düşük diýär. Suw ýok, näme etmelinni? Oğlum. Kıranda açık koyunum için bağışla vala. Yöne şu öýde men barkam. Ruh odumsuz hammama girsen. Menden gatyrma. Utonaň okmy? Men utayda giyimlen mağarsın etjek. Edepli bolyp şunça darjaştamam sana. Bolmandyr da oğlum. Sana terbiye berip bilmändirin oğlum. Garanda açyk goýma eje. Bolar. Ýöre senen beýdip. Bulara zat jalan nokta. Bize çağa wagtlar elimiz bilen kızdarban düşürdük asygo. Of. Bolýada. Şu remont diýinçe gaýraty däjek bolýan bilen bolanokda. Remont bolansoň, remont diýilen soň alyp gidejek öýüne. Ejem kakam maňa buloy adamy ýük bolma diýip alyp berdi. Sen welin umumy ýaşaýyş jaý etdiň bärsini. Eje salamu alaykum. Wa aleykum oğlum. Oğum ýagdaýlam. Ýaxşy bizem Hudaýa şükür. Eje remont diýilen soň artyk iş bolup görmedi adam. Hoşlaryň daşa bereýin. Daşa ver oğlum, daşa ver. Oşlamam öýlemem alyp gidip bilersiň bala. Men taýýar ol. Size ýük bolmaýyn ol. Remontam dyýnarlar da. Özüm üstünde dursam, bahym dyýnarlar oğlum. Näme remont diýilmakka ýerwam eje taýýar. Tapars oğlum, tapars. Sen meni bir düşürüp gaýt. Oğuz boşlara madar edinme oğlum. Pulum versem yükçüler yükläp çık alıp giderler onu. Alad etme oğlum. Aýyje maňa tapaldym ýokmy? Ýöne näme? Görýän bir adam atsa suwda awasyn bolýarjek. Vah oğlum. Sana tapawdy kändir. Oğuz meni gürletmedi. Üýme alyp gitmeli bolýarmy? Ýür. Bar da eje bolýar. Uradaýdym da sagaman. Eje men gerekmi? Yok oğlum, gerek däl. Sagaman bar. Bolýa sag ol eje.
Bu ýaşda olsaň maňa senden başga kim gerek balam? Salam dayza. Salam aýdym. Tanamadym la gaýdym. Täze uçup geldinizmi? Hawa dayza. Biz täzelikde göçüp geldik. Sen bärde ýaşaýaňyzmy? Hawa gaýdym. Şu men öýüm. Biz goňşa kenýär dayza. Meň adym Humay. Seň adyňyz näme? Meňem adym Altyn gaýdym. Tanışanma ören şat altın dayza. Menem şat gaýdym. Menem şat. Şu wagt men bazarly etmäň berýän. Belki gelen soň çay içeriz. Bor gaýdym. Menden gen görme dayzacan. Göçüp gelenimizden bäri adam ýok. İçim ysýar. Ýollaşmam ertir gitdi, akşam gelýär. Wah gaýdym men öýüm remont. Dyna Naharın iyitini alıp bar ýa-da ulugum ýatdan çykyp gitdi. Görüp otursak pizza bişipdir. Hawa, täze peçimiz barlak göräýin diýdim. Oňarypsyň da. Men bugün goňşy dayza bilen tanışdym. Ady Altyn eken. Bir hili gözüme gyzgyn görnäýdi. Özejem jan gören ýaly bolup gitdim. Men onu çaýa da çağırdım. Birinji joram tapdym diýdine. Hawa. Ýöne ýeke ýaşaýar öýdýän. Ba, ýöne şu wagda çenli etýüne ýok. Ýaň ýary kim bol? Dur men açaýyn. Ana açyk göreýin apyny. Assalamu alaykum. salam oglum. Hawa. Bimada edetmäge gelen ok bolýan. Öýüm Aydın. remonda oturman soň pejim işlän oglum. Kıyın olmasa maňa bir çaýlaklyk gaýnan suw berip bilmersiňizmi? Şu goňşum dedi. Hawa. Yetişgençe şu wagt çyk dediň gurrun dedi oturduk. Geldim bilen. Wah, balam. Giýjäň ýar azar beresim gelen ok bolýan. Gence giýen dedi. Gelin dayda. Gelin. Geçin. Wah, utanýanna. Goňşy gelipdir. Salam dayzacan, geldiňizmi? Wah, gaýdym jan. Bimada etmejek bolugumça beter bolýar. Ýok, beýdiýmäň dayza, ýok. Daýdym. Dinleň. Siz bilen iň ýakyn goňşymyz. Öýüňizde ýüňizde ýarlýar. Geçin oturuň. Haýyşdyňa. Rahatlanyň. Gelin. Daýdama çay goýup ber. Men ýöräýin çağalar. Hödürüňize sag bolun. Allah'ım saçlarınıza egsilmez bereket bersin malam. Minnetdar size. Oturuň nadayza, eýam ýöremekçimi? Wagt boldy. Ertirem seyir süpür işlem var. Ustalarım başka iş alpmışlar. Bir gün wagt berdiýärler. Olar gelinçe menen bolan işlemmi seyir süpürlemi etdireýin malam. Bolýa dayza. Geliniňiz üçin sag bolun. İçiniz gyssa gelin. Gapymyz hemişe açykdyr. Daýda. Ruhsat berdiňiz. Remontuňyzy göräýli. Sebäbi bir azajyk meňem başym çykýar guruşykdy. Hawa dogry. Yürü oğlum, yürü. Yürü korkadayım. Ben her alam men öýüm. Soğuktuğunu, dayza bu soğukta ne edip yatacak? Daýdym. Ho, Siňiz ýokmudy? men hemme adamam bar çağam. Ýöne remont diýip bar boşum oğlum okudy. Oğlunuz ne üçin ýanyna çağıran ok? Wah. Daýdym men tidiň remontuňyzy aýgyr. Iki çunuň içine diýip bereýin daýda. Ýeli soğugam, ýeli pejiňem, ýeli poluňam bolar daýda. Yok oğlum. Men oğlum hemme ustalara pulun töledardy.
Daýdan tedi gynanmasyn gelen ok. Ýöne şun söýle isläp, o pulunu alyp işini etmeýän gidipdir diýip eslemdi ok. Onsoňam dolu pulunu öňünden hiç haçan berilen ok daýda. Gelin gowsy, şo urumlara gelmäli. Men seniň remonuňyzy diýip bereýin ýöne bir şert bilen. Näme şert? Şu gün bizde ýatyň. Sizi şu sowukda ganyraýsa ömrüm ötünçe özümüzi başlap bilmek daýda. Borda balam. Ýören daýda, ýören. Yer taýynap ber. Öýme gül ýal edipdirler. Çağalar, size minnetdarlığımın çağı yoktur. Ne edip sağ olsun aytacağım bile makside. Ak süt berenimden garaşan adamın kesekiden gelenine ananıp bilemek. Allah sizden razı olsun. Nesip etsin, toyul say boldun. Ottu. Sağ ol balam. Sağ ol. Soğuktuğuna. Beh, kızgın suğun hem bollay. Maya! Hisin näme? Ejem olanynlarda garaşaýarlar biraz. Beh. Ýa-da bu düzgün. Gitse däre ýok bol.